Mukaddes Ramazan aýynyň tamamlanmagy bilen Türkmenistanda Orada bayramy bellenip geçilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow 29 aprelde türkmen halkynyň milli bayramy bolan Orada bayramyny 2-nji maýda bellemek barada fermana gol çekdi. Döwlet medeniýeti türkmen prezidentiniň Orada utlawyny çap etdi. Abaşanyň Türkmenistanaky ilçisi Matthew Klimov hem Orada bayramy münasibetli Türkmenistanlary sosial media arkaly utlady. Bu aralykda Türkmenistanyň mesjitlerine 2-nji maýda ýerden okulan bayram namazyna baran adamlardan koronawirusa garşy sanjym kepilnamasy talap edildi. Şun 2-nji maýda mesjitlerde ýerden sagat 6:50-de bayram namazy okuldy. Balkan welaýatynyň Balkanawatdaky baş mesjidinde koronawirusa garşy sanjym kepilnamasy bolmadyk adamlary mesjide goý bermediler. Şeýle-de 18 ýaşdan kiçi raýatlar hem mesjide goý berilmedi. San epidemistansiýanyň işgärleri, polisiýa we Milli howpsuzlyk ministrligi mesjidin öňünde nobatda boldy. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň habar berdi. Sizi insanperwerligiň we hoşnuýetliligiň belent ýörelgilerini özünde jemleýän Mukaddes Orada bayramy bilen tüý sürekden gutlaýarnyp Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Prezident Berdimuhammedowyň türkmen halkyny ýeren gutlawyny sitirledi. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanaky ilçisi Matthew Klimov sosial media arkaly çap eden gutlaw videosynyň dowamyny türkmen dilinde gutlaw sözlerini beýan etdi. Raza Barminets Mubarak bolsun. Diýip Abaşa ilçisi türkmen dilinde ýagşy arzuwlaryny beýan etdi. And while the global pandemic has made gathering difficult over the past 2 years, Soňky 2 ýylda global pandemiýa ýygnanyşmagy kynlaşdyran hem bolsa, bu ýyl has çuňur baglanşyklary döredýän ýüzbeýüz duşuklaryň geçirilmeginden hoşal bolduk. this year we were allowed to gather in person, which gives us a deeper sense of connection. Diýip Abaşanyň Aşgabatdaky ilçisi sosial media gutlawyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerine pandemiýa düzgünleriniň raýatlaryň bayram ibadatlaryny çäklendirendigini habar berýärler. Ýurdun Günwatar welaýatyndaky mesjitlerde bayram namazyna barýan adamlardan koronawirusa garşy sanjym kepilnamasy talap edildi. Dinarlaryň sanjym kabul edenlikleri barada kepilnamalary mesjitleriň öňünden nowat borjuny ýerine ýetirýän medisini işgärleri we kanun goraýjy gulluklar tarapyndan barlanyldy. Mesjitlerdäki sanjym talabynyň ýurt raýatlaryna öňünden habar berilendigi ýa-da däldigi barada maglumat ýok. Ýöne Türkmen hökümeti pandemiýa döwründe ýapylan mesjitleri martyň ahyryna gaýtadan açyp arasaçylyk epidemiolog şertleriň berk-berjay edilmegi şerti bilen mesjitlerde köpçülik bolup namaza durulmagyna mümkinçilik berilejekdigini ma'lum edipdi. Ýöne şonu talap edilýän şertleriň takyk detallary ma'lum edilmedi. Şol bir wagtda mesjitlerde maska talabynyň saklanyp galýanlygyny utaldy. Balkanyna bayram namazyna baryp sanjym kepilnamalarynyň ýokdugy sebäpli mesjitlere kabul edilmedik adamlar bu talapdan özleriniň nägile bolanyny aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan koronawirusa garşy vaksinany 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin hökmany talap hökmüni oglan eden az sany ýurtlaryň biri bolmagyny galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary 18 ýaşdan kiçi raýatlaryň hemde vaksina kepilnamasyna eýe bolmadyk raýatlaryň mesjitlere kabul edilmänliklerini ýene bir gezek notaýarlar. Balkanawadyň baş mesjidi bilen bir hatarda welaýatyň Türkmenmaşy Hadar şäherlerini we Bereket etrabyny hem mesjitlerde raýatlardan sanjym kepilnamasy talap edildi. Bu talapdan nägile bolan ýerli ýaşaýjylar bankomatlaryň we dukanlaryň öňüne emele gelýän nobatlarda hemde köpçülik transport serişdelerine pandemiýa düzgünleriniň berjay edilmeýändigine salyglanyp mesjitlerde sanjym kepilnamasynyň talap edilmegine lapkeşlik beýan edýärler.